Hemmäňize salam. Online sapak kanalymyzda videolaryň izleýärligi bardy. Teklipler geldi, ýagny videolaryňyz izleýärlikde däl, şonu izleýärlik goýsaňyz gowy bolardy diýip. Indi näme edýäs? YouTube'a online sapak goşuk ýa-da aýra ýazýaňyz, kanalymyz çykar we oňa agza bolandan soňra şu kanalyň üstüne basmaly. Soňra şu taýda esas sahypa ýa-ni videolar we playlist bar. Şu playliste basaňyzdan soňra şu taýda hersi aýra temlikde goýuly. Ýagny mysal üçin şu nolda nemsili öwrenýärmi şuňa girip görelim. Ne girseňiz şu taýda bir izleýärlikde ýagny birinji sapak şeýle 2-3 izleýärlikde gidýär. Şeýle edil şoň ýaly mysal üçin himya gireli. Himyada da şoňa birinji sapak himya giriş, birinji tema ne 2 şu taýda 2 dur atom we oň guruluşy, 3 maddalaryň bölünüşi, 4 atom we molekula barada düşünje. Garaz şeýle gidýär. Himyadan häzirlikçe 24 tema bar. Oksilenme, gaýtarylma. Şeýle gidýär. Namysal üçin erginler bardy, has köp goýulypdyr. Erginler prosent molar konsentrasiýa, soňra orta derejeli sorag, erginler ve erginler massa boýunça konsentrasiýa 2 tema bar konsentrasiýany düşündirýär. Garaz soňunda elektroliz, kvant sanlar basyş diýip gutarýar. Matematika playlistimiz görüş. Playlistiň içinde matematika girsek, matematikada da adat bolşan iň aňsatdan başlaýan üstünliğini goşmak, gaýrmak, soňra ajaýyp usul köpeltmek tablitsa, soňra rasional sanlar, götürüm näçe hesaplamaly. Garaz bärde de iň soňy integralyň gelip çykyşy, integraly özüň oýlap tapanýar. Düşün, garaz şu 19 tema şoň bilen gutarýar. Fizikamyz näli? Fizika basýas üstüne. Bärde de fizika giriş 11 tema bar eken, atom we oň guruluşy, atom we molekula barada düşünje. Bu ikisi bilişiňiz ýa himyada da bar, fizikada da bar. Soňra tizlik, wagt geçilen ýol, esas temalaryň biri mehanika, tizlik, tizlenmäniň tapawudy, tizlik, wagt grafika. Gara şeýle gidýär. Newtonyň 1, 2, 3 kanunlary, egri çyzykly hereket, erkin gaçma. Gara basyş bilen gutarýar fizikamyz hem. Videolarymyzy şu görnüşde tertipledik gysgaça. Ýöne esasat ýene bir gerek ýatladýar. Playliste basyp hersiniň içine girseňiz şonu izleýärlik bardyr. Egerde şu taýda glavny sahypada görseňiz bärde videolar her ýerden her videolar goýulan bärde izleýärlik ýok. Şu playlistiň içinde izleýärlik bar. Onda näme sag bolun, saglyk dogry şöleň, täze ýyllaryňyz gutly bolsun, düşünmeli bolsun.